Meryem suresi. Meryem suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 98 ayetden ibarettir. Sürede Bibi Meryem ve onun oğlu İsa peygamberin dünya inişi barada gurrun oğulyar. Şol sebeple bu süre Meryem deyip ad kalıptır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Bu senin perverdigarın öz kulu Zekeriya olan merhametinin yatlanılıp geçilmegidir. Şonda ol Zekeriya yuvaşça ses bilen öz perverdigarına yüzlenip, ey perverdigarım, inni menin süngüm oğuşap başım çağlardı. Ey perverdigarım, men henide çelli, sana eden dilegim sebepli, hiç betbat ve mahrum bolmanım. Takik, men idimi devam ettirecek neslim, ve oların senin inderen dinine münasip kişiler bolmakları barada aladalandım. Ayalım bolsa önülgösüz. Mana öz huzurundan bir hossar oğul bahşet. Şol oğul gelecekte menin hem Yakub'un neveresinin hem iyidini yöretsin. Perverdigarım, onu öz razı bolanların hatırına koş deyipti. Allah, ey Zekeriya, biz seni Yahya adlı bir oğul bilen buğuşlayarız. Bu adım bundan ön hiç kime bermenlik deydi. Zekeriya, ey perverdigarım, menin nehilli perdendim bolsun, ayalım önülgüsüz, men bolsa qarrılığın aňyry başyna yetipdirin deydi. Allah, buhut şeýle hem bolar. Muny öz perwerdigaryň aýtdy. Ol meniň üçin yeňildir. Seni hem öň ýok wagtyň men yaradypdym deydi. Zekeriya, ey perwerdigarym, onun ýaly bolsa maňa bir alamat görkez deydi. Allah, senin alamatyň insanlary bilen dolu 3 günläp gepleşmeligiňdir deydi. Zekeriya mehrapdan halkın öňüne çykyp, bilen olara ertir arsam Allah tesbih bilen hamd sena aýdyň diýip ümledi. Ey Yahya, kitaba Tewrata berk yapış. Biz ona Yahya hikmeti çağalykdan berdik. Ona öz tarapymızdan rehimdarlyk we günälerden päklik berdik. Ol hakiki takwa kişidi. Ene atasyna kulak asýardy. Zalim, gaňyr ve buyruklara kulak salmayan kişilerden däldi. Doğulan gününde hem, ölen gününde hem, täzeden dirildiljek gününde hem ona salam bolsun. Kitapda Meryem'i hem ýatla. Ol maşgalasyndan çykyp günnogor tarapda bir yere çekilipdi. İnsanlar bilen öz arasynda bir perde goýdy. Biz oňa ruhumyzy Cebrail'i iýeripdik. Ol Meryem'e hakiki adam şekline görünipdi. Cebrail'i adam şekline gören Meryem, eger Allah'dan korkyanlardan bolsaň, men senden Rahmana, Allah sagan ýaryn diýipdi. Ol Cebrail bolsa, men diňe perwerdigaryň ilçisidirin, sana päkide ogul bahş etmek üçin geldim diýipdi. Şonda Meryem, maňa adam eli degmänke we bozuk hem bolmaňkam, nireden meniň oglum bolmaly diýipdi. Cebrail, senin perwerdigaryň bu meniň üçin aňsat zat, biz şol oglany insanlar üçin bir ayet mucize ve olara öz tarapymızdan bir merhamet hükmüne berýäris. Bu öňünden çödülen işdir diýdi. Meryem İsa peýgamberi hamile galyp göwresindäki çaga bilen çet bir yere çekilipdi. Dogurmak burgulary Meryem'i yaplanmak üçin hurma agacynyň düýbüne alyp bardy. Şol pursat ol, käşke bu wakadan öň ölsedim we unutulyp giden bolsadım diýdi. Agacyň aşagyndan oňa, gynanma, perwerdigaryň senin aýagyň aşagynda bir çeşme peýda etdi. Sen hurma agacyny özüňe tarap silkele, üstüňe ter hurmalar gaçar. İç we gözüň aýdyň bolsun. Eger adamlardan birini göräýsen hem, men Rahman Allah üçin agydy beklep, bugün hiç bir insan bilen gepleşmelige niyet etdim diýildi. Meryem çağany götürüp kowmuna getirdi. Olar, ey Meryem, sen görülüp estilmedik geň bir iş bilen geldiň. Ey Harunyň ayal bolany Meryem, senin ataň erbede adam näli, ejeň hem bozuk ayal näli diýdiler. Şonda Meryem bilen gundagdaky çağany görkezdi. Onda olar sallanjakdaky çaga bilen nähil gürleşel diýdiler. Onda çaga men Allah'ın kuludurun. Ol maňa kitap berdi we meni peýgamber edip saýlady. Meniň bar bolan ýerime bereket berdi. Maňa diýrik hem namaz okumagmy, zekat bermegmi, ejeme gowuluk etmegmi emir etdi. Meni zalim,
betbat etmedi. Doğulan günümde, öljek günümde ve täzeden dirildiljek günümde maňa salam ve salamatlyk bolsun diýdi. Ine bu Meryem oğlu İsa'dır. Ol hakda şüphe edýänlere aýdyljak söz şudur: Perdend edinmek Allah yaraşmaz. Ol mundan päkdir. Ol bir zat islan wagty oňa bol diýer, ol hem dessine peýda bolar. İsa: Allah meniň hem siziň hem perwerdigaryňyzdyr. Oňa gulluk ibadet edin, bu dogry ýoldur diýipdi. Soň öz aralaryna bir topar gapmagarçylyga girdiler. Ulu kıyamet günün şayatlyk ediljek yerine kapırlaryň way halyna, bize geljek günlerine olar başlaryna geljekleri gowy eşderler we görerler. Emma zalimler şuňky gün äşkar azgynçylykdadyrlar. Sen olary puşmanlyk ediljek gün barynda habardar et. Çünki gapyl bolup dur kalar we henid iman getirmäkäler boljak iş bolaýmasyn. Elbetde yere bowunyň üstünnäkilere biz miras düşer bolarys. Olar bize gaýdyp getirlerler. Tapda Ibrahim hem ýatla, çünki ol ören sadyk peýgamberdi. Bir wagt ol atasyna: "Ey atam, sen näme üçin eşitmeýän, görmeýän we sana hiç bir peýdasy bolmaýan zatlara ibadet edýärsiň? Ey atam, sana gelmedik ilim maňa geldi. Meniň ýylyma düş, sana dogry ýoly salgy bereýin. Ey atam, şeytana gulluk etme, çünki şeytan Rahmana, Allah garşy geldi. Ey atam, men sana Rahmandan, Allah'dan bir adamyň ýolugyp, senin şeytana dost bolmagyňdan gorkaryn diýdi. Şonna atasy: sen meniň hudaýlarymdan ýüz öwrýärsiňmi? Ey Ibrahim, eger mundan dänmeseň, seni daşlaryn, meniň ýanymdan uzak wagtlyk git diýdi. Ibrahim: sana salamatlyk bolsun. Men Perwerdigarimden seni bagyşlamagyny dilejek. Çünkü ol maňa mülakatlydyr. Sizden we siziň Allah'dan başga çagyrýan hudaýlaryňyzdan daş durup, öz Perwerdigarime dilek ederin. Perwerdigarime eden dilegim üçin hem men betbat bolmaryn diýdi. Ibrahim olardan we olaryň Allah'dan başga gulluk edýän hudaýlaryndan daşlaşanyna biz oňa Ishak bilen Ýakup bagş etdik. O olaryň ikisini hem peýgamber edip saýladyk. Biz olary hem öz merhametimizden peşkeşler berdik. O olaryň atlarynyň sadyk dillerde ýaşlykda ýatlanmagyny üpjin etdik. Kitapda Musany hem ýatla, çünki ol ihlasly guldy we iýberlen peýgamberdi. Biz oňa Tur dagynyň sag tarapyndan seslendik we onu sırdaş derejesine özümizde ýakynlaşdyrdyk. Oňa öz merhametimiz bilen dogany Haruny hem peýgamber edip berdik. Kitapda İsmail hem ýatla, çünki ol wadasyna wepalydy ve iýberlen peýgamberdi. Ol maşgalatyna namaz okumagy, zekat bermegi emir ederdi. Ol Perwerdigarnyň radylygyna gowuşupdy. Kitapda İdris'i hem ýatla, çünki ol hem ören sadyk peýgamberdi. Biz onu belent derejelere ýetirdik. Bular adamyň dürýatlarynyň we Nuh bilen birlikde gemide ekden adamlarymyň dürýatlarynyň, Ibrahimyň, Israýlyň, Ýakubyň dürýatlarynyň we dogry ýoly gönükdirip saýlap seçen adamlarymyň dürýatlarynyň içinden Allah'ın özlerine nigmet beren peýgamberleridir. Olar Rahman bolan Allah'ın ayetleri okulan wagty ağlap secde ederler. Bularyň ýylynyň namazlaryny taşlap, nefsleriniň isleglerine ýeren nesil geldi. Takyp olar özleriniň azgynçylyklarynyň jezasyny çekerler. Emma ýürekden toba edip iman getiren we ýaxşy işler eden kişiler cennete girerler we olary hiç ýylda zulm edilmez. Olaryň girjek bu cenneti Rahmanyň, Allah'ın gullaryna gaýypdan wada beren adyn cennetleridir. Onuň wadasy hökmen amala aşar. Olar bu ýerde salamdan başga hiç bir boş söz eşitmezler. Warsgallary ertir aşam taýardyr. Ine bu biziň öz bendelerimiziň içinden takwa bolanlaryna miras goýjak cennetimizdir. Cebrail: ey Muhammed, biz perişteler diňe Perwerdigaryň buyrugy bilen gelip gidýäris. Öňümizdäki, ýygymizdäki we bularyň arasyndaky ähli zat oňa degişlidir. Seniň Perwerdigaryň unutujy däldir. Ol asmanlaryň, ýeriň we bularyň arasyndakylaryň Perwerdigaridir. Sen oňa ibadet et we ibadetde sabr et. Hey sen oňa deňdeş
ve meňdeş bolan başga birini bilýärmiň diýdi. Hakka inanmaýan insan heýde ölenimden soň täzeden dirilip gabrymdan çykarlarmy diýer. İnsan öň hiç zat dälke biziň onu yaradandygymy ýadyna salmaýarmy? Perwerdigariňe kasam bolsun, olary şeytanlar bilen bilelikde mahşer meýdanyna jemläp, soň hem diýdine çöken ýagdaýynda dowdakyň töweregine taýýar edip getirer. Soň her topardan Rahmana Allah iň köp garşy gelýänleri çekip çykarar we ilki şolara adap berip başlar. Onu dowdakda yanmaklyga has laýyk bolanlary iň gowy bilýän elbetde bizdir. Siziň içiňizden şol ýere dowdakyň görnüp duran ýeri bolan Sırat köprüsine barmajak ýokdur. Bu seniň Perwerdigariň üstüne alan takyk hökmüdir. Soň biz takwa kişileri halat eder we zalimleri diýlerini çöken halyna dowdakda galdyrar. Ayetlerimiz olara äşkar okulan wagty Allah'ını inkar eden kişiler iman getirenlere bu iki toparın, bu iki imidin haysısının ornu has hayırlı ve derecede has yukarı diýerler. Olardan öň hem boleninlikde ýaşan ve daşky görnüşde aýtan has görkli bolan ençe nesilleri helak edipdik. Ey Muhammed, ýoluny ýitirenlere Rahman Allah näçe uzak möhlet berse hem olar soňuny özlerine wada berilen azaby ýa-da kıyamet gününi görenlerine kimin ornunun has erwetdigine ve kimin goşunynyň has ejidigine göz ýetirerler diýip aýt. Allah dogry ýola düşenleriň bu ýoldaky tutan ýerliklerini dogrulygyny hasda güýçlendirer. Baqy bolan haýyrly işler seniň Perwerdigariň ýanynda hem sogaby hem netijesi taýdan has haýyrlydyr. Biziň ayetlerimizi inkar edip soň hem elbetde maňa emlak hem perdent hem berler diýeni gördüňmi? Ol gaýypdan habardarmyka ýa-da bolmasa bu barada Rahmanyň Allah'ın huzurunda ähde peýman aldymyka? Ýok, biz onuň aýdanlaryny ýazyp goýarys we onuň üçin adaby has udoldurys. Biz ondan aýdýan zatlaryny alarys we bize onuň ýeki özi geler. Olar özlerine güýç we mertebe bolsun diýip Allah'dan başga hudaýlar edindiler. Ýok, bu hudaýlar olaryň eden ibadatlaryny inkar ederler we olara garşy bolarlar. Kapırların üstüne olary özükdirýän, adyrýan şeytanlary iýberendigini görmediňmi? Onda olaryň özüňe garşy edýän hereketlerine sabr et, howlukma. Biz olary we olaryň galan ay günlerini hem edýän günälerini hem hataba alyp durarys. Takwa kişileri topar halda Rahmanyň Allah'ın huzuruna jemlejek günümizde günäkärleri bolsa, suwa ýakmaga sürilýän sürýäli dowdaky sürjek günümizde Rahmanyň Allah'ın huzurunda ähde peýman alanlardan, Allah we onuň peýgamberine ýürekden anananlardan başgalary şepaate eýe bolup bilmediler. Kapırlar Rahman Allah özüne perdent edindi diýerler. Takyk siz garaşylmaýan bir yaramaz zady orta atdyňyz. Rahmana Allah olaryň perdent bilen baglanyşly töhmet atmalary sebäpli tastanam asmanlar çympyrak bolup yer ýaryljakdy we dağlar harap bolup ýykyljakdy. Rahmana Allah perdent edilmek yaraşmaz. Asmanlardaky we ýerdäki ähli kişi Rahmana Allah diňe gul bolup geler. Takyk Allah olary hataba çeker we birin sanawa alar. Olaryň hemmesi kıyamet gününde onuň ýanyna ýalňyz gelerler. İman getirip ýaşy işleri edenlere bolsa Rahman Allah söýgi, mehr, muhabbet döreder. Biz Kur'any takwa kişileri begendirmegiň we barlyşyksyz dawaçyl kowma duýduruş etmek üçin seniň dilinde indirip taňa aňsat bolar ýar edip goýduk. Biz olardan öň hem ençe nesli helak edipdik. Häzir sen olardan helak edilenlerden haýsydyr biriniň ýaşaýandygyny bilýärmiň ýa-da olardan hey bir ses eşidýärmiň?